Salam dostlar. Aşxana gepleşigimiz ýene siz bilen. Bugün gepleşigimizde Andrey Lee, Türkmenistandaky ýeketäk Günorta Koreýa aşxana medeniýetiniň aşpezi. Biz bilen bugün bir näçe sany tagamlar, salatlar we zakuskalar taýnak görkezýär. Masterli aşxana gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun. Hoş bulduk. Dostlar, masterliğini ýam tanaýansyňyz, tanaýan bolsaňyz kommentarida ýazyn. Biziň öňki gepleşigimizde de bir näçe durly tagamlar taýnak görkezdi. Masterli, bugün nähili tagamlary bişirip berýäňiz? Bugün bizde закускада закуска из баклажанов в азиатском стиле, панировочных сухарях. Ага. И также будет цельная рыба, также она обжаривается на высоком огне. Далее салаты из салат с фарфале и копченой курицей, и салат из семги слабосоленой под цитрусовым дрессингом. Häzir masterli bilen bu üýtgeşik tagamlary bile taýnaýas, ilk görýäs we siz bilen paýlaşýas. Masterli bu naharlar taýnamak üçin bize az harit gerek, näme öňler gerek? Вам, как всегда, нужна ответственная работа. Это очистка чеснока, подготовка чеснока. А мы начнем с баклажанов. Bugünkü gepleşigimiziň esas himayetkarlary Türkmenistanaky ilkinji mayonez, dostlar, Nur, Mulayim, Hazina we Esma. Owadan ülke husus karhanasy we Germaniýanyň brendi bolan TK Mebel. Bu görýän aşxanamyz TK. Baklajandan zakuska. Bu näme taýlanýar? Вот разрезаем баклажан вдоль. Сейчас будем его солить, чтобы баклажан отдал всю горечь. Засолим, и нужно будет подождать 5 минут, чтобы баклажан был готов и он не горчил. Baklajanyň ajysyny ýitirmek üçin duz ýepilýär eken. Siz näme üçin imенно şu baklajan zakuska şunu naharlar taýladyňyz gepleşik üçin? Баклажан, он, во-первых, эта закуска, она будет выглядеть необычно, более такая презентабельная, красивая. И сам я очень люблю баклажаны, они очень полезны. Кетчуп же есть. Ketchup da barmyş? Будем делать соус отдельный для кетчупа. Dostlar, şu baklajan gowurulanda sary ýagda gowurulýar. Bulam Nur markasynyň ýa-ni taplionly maslasy, ergin ýağ garyndysı diýär. Masalan, näme üçin gowurulanda imенно şu ýağ goşulýar? Ergin ýağ garyndysı. Näme üçin şu ýagda gowurýaňyz baklajany, beýlek ýağlarda diýär. Топленое масло. У этого масла точка дымления около 250 градусов. Поэтому мы можем спокойно разогревать здесь масло до 200 градусов. И нам нужная температура это 180 градусов. То есть у нас масло не будет выделять вредные вещества. Dostlar, beýleki ýa-ni ýağlar, ýa-ni nahara goşulýan ýağlar, bular güýçli temperaturada köýýär we özünde başga zatlar emele gelip bilýär. Ýöne Nuruň näşungalak ergin ýağ garyndysı bu 250 gradusdan ýokary çenli köýmän öz düzümini gowy saklap bilýär we nahar bişirmäni ören gowy we ören tagamly. Mayonez, ketchup, leço, xiyar marinady, şugundur marinady, bir näçe gögönleriň ýa-ni wareniýasy, baly, başga da bir näçe az haridyň görünüşlerini etýär we bu husus karhananyň esasy daýhanlarymyzyň taýyndan östürip ýetişen gögönümlerini satyn alyp, şolary gaýtadan işläp, az harid taýynap, ýene de halka satýar. Umuman daýhanlaryň işini has ýüzleşdirmek üçin we ýokarlandyrmak üçin. Masterli, вы что делаете сейчас? Сейчас яйца, будем окунать яйца, а потом муку. Мука. Buğday unu ýokarkyly, bu da Nuruň ununy goşýar. Ýa-ni şu baklajan zakuskasyna dostlar, ýa-ni ýokarkyly un gerek diýär. Şoň üçin Nuruň ununy aldyk. Dostlar, baklajany şu wagt kesip duzladyk. Ajys giderýärler. Un goşuldy. Мука, потом яйца, потом сухари. Ýağ goşýar. Вот, посыпаем мукой сначала. 5 minut baklajan duzda durýar. Onuň un и yumurta şeýledem. Вот уже масло у нас разогрелось. Dostlar, 8 martda maşgalaňyzy, ejeňizi, eneňizi, doganlaňyzy dinan maşgalary begendirmek üçin şeýle döwrüp aşxana interior design TK Mebelden videonun aşağına telefon belgilerini habarlaşıp bilersiňiz. Iň gowy üýtgeşik interior aşxananyň hem bytawy tehnikasy hem interior dizaýny. TK Mebel bul Germaniýanyň brendi. Türkmenistanaky ýeketäk resmi dilleri. Hatda TK wagtyna Real Madrid'in sponsoru bolan brand
Şonuň üçin Real Madrid'in fanatlary baý bolsa kommentariyada berilen TK'nın bataboy tehnologiyalaryna 1 ýyl garantiýa. Nuruň ergin ýagy hem nahar bişirmek üçin, hem et gowurmak üçin, hem balyk gowurmak üçin, hem gögöniň gowurmak üçin ören lezzetli we ören tagamly. Näme üçin maşgala diýipler? Sebäbi şu ýokary hili azykarytlar maşgalaňyzdy, tiziň maşgalaňyzyň aladasyny etmek üçin, çagalaryň aladasyny etmek üçin, şonuň üçin maşgala diýipler. Oý maşgalaňyzda ýokary hili, свежий, täze azykarytlar bolsun. Baklajan şeýle kesilen uny batyrdyk. Indi baklajanyň içine yumurtkany yetirmeli dostlar. Яйца помогают удержать вот этот кляр весь. Это как кляр получается. Kляр Сухари, он ýapyşdyryyor. будет помогать, да. Он удерживает вот эти сухари и муку. Suhari näme tagam berýär? Хруст. Hrust. хрустящий. Indi baklajany şu wagt klaradadan yapıştırdık. Yumurtka klara inem yağa salýas. Elimde saklaýan içine ataýynmy? Раз. Пусть форму примет, а потом вот вилка помощь. Baklajan öz formasyny alýança şeýle birazrak elinde saklaýan, şu wagt öwrenýän masterlikden. Türkmenlerde bir söz bar dostlar, masterlik meniň dostum. Dostum aynasy diýär. Maňa seredip masterligini tanap bilersiňiz, masterlik seredip meni tanap bilersiňiz. Şeýle Andrey? Так, alias. Мой красиво получился. Ты же это, как его там с первого раза, кому везет? Новичкам везет. Baklajanlary gowurduk. Indi näme etýäs masterlik? Теперь соус сверху будем поливать. Sous sверху. Çesnogam sen öwre düşünýärlik. Dogurdam. Бар, onun boşu. Ketçup moşaf pomidorum da. Tak, nurum ketçup. Bunam açacağız. Yörüte sos tayinlamak için dostlar. Mana şöyle. Takoy u nas bir vedre 2500 gram 2,5 kilo. Masterli ismi buraydı. Готовый соус? Да. Я yana koşmalı var mı? Evet. Sakalça. Soğus için spread. Spread yağı koşacaksa bu yörütü. Ne koşmalı masterli? Spread yağı bilen beylik yağı ne mi tapavut ediyor? Это между маргарином и сливочным маслом. Hazine yağı spreadini oynayaz. Bulam spread haz naturalny. Soğusu ne emler koşuyor? Соус чеснок, помидор. Потом базилик добавим. И кетчуп. Твой любимый. И nur ketçup da. Черный перец, соль, чуть-чуть базилик, 3 ложки кетчупа. Слушай, кетчуп неплохо. Все готово, теперь надо поливать это баклажаны. Andrey sen bu zakuskaň bilen islendik gyzgam gowuna alap bilersiň. Нет, это Gyzar size şeýle bir sorak. Nahar bişirýän erkekleri gow görýäňizmi, halaýaňyzmy? Pikirlerinizi kommentariyada garaşýan ýelim ýoldaşyňyz ýa-da erkek oglan nahar bişirip bilse gowmy, nahar bişirip bilmese gowmy? Dostlar, näme ip tagamny görýäs? Baklajanymyz, zakuska taýyn. Orson bir sözü vardır. Palçiki оближешь diye. Na şo tagam ilki bilen Türkmenistanyň ilkinji mayonezi Nur we TKM bilen minnetdarlyk bildirýäs. Şeýle baklajan salat aýnadyk. Dostlar, indi schnitzel taýynlaýas. Masterliğinin yörütü resepti. Gülärin geçen iň ýumşak ýeri antrikot diýler eken. Häzir şunu schnitzelde taýynlaýas. Masterli bu schnitzel taýynlamak üçin nämeler gerek? у нас говядина. Потом опять нам нужны будут сухари. Опять нам нужны будут яйца, мука. Dostlar, şeýle ören lezzetli ütköşük tagam etmek üçin ilki bilen şuňa ütköşük gowy aşgany gerek. Ähli şertleri bar. Göläniň antrikot diýen ýerde etiniň iň ýumşak ýeri, ondan
Yağ, sukari ve gerekli zatlar. Ne gerek sen ait da senin power men aydı olsun. Сейчас мы будем это тоже на высоком огне жарить, поэтому мы, чтобы вода слишком при жарке, чтобы не сильно выделялась вода, мы слегка вот так вот, как называется, вилкой продрябливаем этот стейк. Vilka bilen steğin için deşip çıkar eken. Aa, değişik çıktı. Tamam. Так, солим. Sol, Соль, да. tuz ya. С обеих сторон. Перец. Dostlar aşkana gepleşigin iň gowy iň lezzetli ýerleriň birisi güýçli powerlaryň taýynan naharlaryny elmide ama degustasiýaň iýýän. Hem de şu gepleşigin operatorlarym iň bagtly sebäbi operatorlar bilen tutur komanda bolup soňundan bu naharlary bile degustýar etýär. Maşirli soýgu sous hoşa şeýledem. Дает ему такой аромат. Так, чуть-чуть чеснок посыпем. Masterli tak schnitzel taýnaýança men size TKM bilen aýratynyň hakyny aýtyp bereýin. Şeýle döwrewap aşgany dostlar, bu taboy tehnikalary ýürüýdi mebelin içine oturdylýar. Mebelin içine ýam funksiýalaryny ýerine ýetirip durýar. Gaz plita, posuda ýugulýan, duhovka, wytişka hemmesi TKM bilen bu taboy tehnikalary mebelin içine oturdulan, ýani stroýny gelýär we interýerin daşna çykan o. Öz funksiýalaryny mebelin içine ýerine ýetirýär. В первую очередь опять точно такая же система. Мука, яйца и сухари. Steak marinaw edip, ondan soň uny batyrylýar, ondan soň yumurta batyrylýar, ondan soň suhari. Andre sana şeýle soragda, sous naharyň gapdalyna sen her zadyň gapdalynda sous bar. Kommentariýa ýazdy. Şu naharyňyz diýe siziň sousuz naharyňyzdan bir bamy diýe. Ya dostlar masterleriň ähli naharlarynyň gapdalyna ýürüýte bir sousçuklary bar. Şol hukman naharyň gapdalyna sous bolsa bolmasa bolmasy. Конечно, соус обязательно должен быть. Благодаря соусу блюдо приобретает дополнительный вкус, то есть раскрывается. Иногда соусы нужны, чтобы полностью открыть это блюдо. То есть, допустим, если стейк, то к стейку тоже обязательно разные соусы должны быть, чтобы дополнить вкус, сделать его полноценным. А есть блюдо вообще без соуса хорошо? Например? Соус? Да. Я даже любое блюдо я обязательно с соусом ем. Я не могу так. Это как неотъемлемая часть любого блюда. Допустим, сначала люди кушают закуски, потом салаты, потом первые. Это точно так же. Есть, конечно, без соуса блюда. А шашлык гапдаlyna hay соус масалат berensen? К шашлычному очень вкусно будет томатный соус. Томатный соус. И неме дымок неме? Или это не соус? Дымок? Дымок это как... Ну, тоже, да, можно сказать соус. Но это как салат больше. Dostlar, men bilişime göre haýsy medeniýetiň aşanasy baý bolsa, Hataýyň medeniýeti, Hindistanyň medeniýeti, Türkiýanyň, türkmenleriň her ýurdun öz medeniýeti bar-da. Aşgana medeniýeti näçe baý bolsa, şonuň diýe, şonça nimes kan bolýar, spesiýalar kan bolýar diýdi. Her türlü nahary goşulýan gapdalynyň her türlü tagam berýän spesiýalary. Bu spesiýalardan türlü souslar, naharlar, tagamlar taýlanýar. Indi näme etdik? Undan çıkardık. Indi morsanym daha geçirýäs. Mun gapdalyna garnir barmy? Гарнир можно рис сделать. Он обычно подается с рисом. Отварным рисом. Просто отварный. У нас у корейцев и все вот это Восточная Азия вместо хлеба Ris kuşaýy çeýle, da? кушают рис, да. Men şol gen galendi tübi, bular hemme çörek ýerine tübi ýerler. Nahar ýerinde gapdalyna çörek bolmasa soň şo bizde şeýle nahar ýerine ýaly diýer kabut, nahar iýmedik ýaly. Nahar ýeriniň ýalan ýaly bolupdyr ýa-da. Indi bunda nähile? Tübi ýan, boldy naharyň tübidiň çörek ýok. Çörek ýemeseň bir saatlar ýem açyk ýa. Хлеб, ой, рис. Yo çörek ýemeseň açyk ýa. Нет, если так посмотреть, они оба сложные углеводы, рис тоже очень... Ya köpürek ýan risi. Tübi bizi aýdar nahardary, tübiň gapdalynyň çörek ýanlary bar. Hazyna ergin ýağ, taplёnный масло. Indi eti gowurmak üçin men şu ara sarýaň ýysyny gowurýan dostlar özüm. Muňa ýağymyzy goşýas. Goşgojuklarymam aparasaja, побольше? Да, Половину? всё ложи. Прям всё? Dostlarna ýağ şeýdik goşulýar. Indi steýiň ýağyny goşýar, hemesini goşmak şeýle. Ой, Ya boldumy? надо енді чуть-чуть. Все. Bunu var adına çörek lütfen şeýle.
aslında ben çöregim yağ bilen çöreg yemek o yani. Näle odan oldu ya? Benim işin aynı. Dostlar biz masterliği bilen tebliğata gittik. Şarlowga Dinci Alman'a gittik. Dinci Alman'a gelenler her kim yani nakar getirip yemek için ondan masterliği öz getiren nakarlarını açtı. Hem tuşun nakarını ye, başka nakar öz getiren nakarlarını yine okla bir tuşun nakarlarını yıkıp soruyorlar birinci. Dostlar yağımız eridi. Na şeyle oğudunca yağ. Hazine taplionnoy maslı. Ergin yağı. Men gowursam odan olar şöyle. Bismillah dostlar, hökman ahir bir şeyden gata akkurat ne olun. Oh, näle odan oldu ha. Masili sen aydıp durun näme deyin. Ya dur versin пока. При низкой температуре нужно теперь постепенно жарить, чтобы внутри тоже прогрелось. Näme üçin a temperaturada? Чтобы внутри тоже приготовилось. Ha, birini iç pişmeli. Да, Steak pişirene dostlar, başta pes otla pişirmeli, içi pişmeli diye de, içi pişen soň daşını yeme. Bu işli otla pişirip alaymalı. Schnitzelin kaptalına teriyaki sos ulanıyor dostlar. Şöyle teriyaki sos. Soyavый соус näme tapawlet ya bu ikisi? Он очень долго вываривается, он 12 часов должен вывариваться. В его составе есть соевый соус, но там разные пряности, есть имбирь, корица, чеснок. Он вываривается 12 часов. 12 saatlap qaynadylar ekende. Teriyaki sos, düzümünde imbirim var, Miyon. soyavый sousum var, başka? Başka da miyon diye, başka da bir näçe zatlar var. Näçe wagt gowurmaly Andrey? Где-то минут 10 точно надо. Häzir bize şeýle soraglar berýärler. Şu şnitzeli näde ip bolýar diýärler. Näde zakaz etip bilýärler indi. Patbeşiklerimiz, agzalanmaz, iýjek diýip jaň eseler ýa-da ýazda internetten soň näde maksat berip bilýär. Ну, если за 2 часа, то можно сделать, да, без проблем. 2 saat döňünden ha. Beledem? Да. Ha, 2 saat döňünden sarga desseňiz onu etip bereýin ýa. Ýoksa bu menüde ýok naharlar pişirýär şu an. Ana. А? Где теперь терияки соус? А тарелка уйдем обратно? Нет, правильно так можно. А и что он сильно открыт, да? Надо его с отварным рисом. Dostlar, teriyaki soğus bilen schnitzel. Häzir tagamny görýäs. Nähil bolupdyr masterliğiniň taýyndan schnitzel aslında ýartyn men gowurdum. Ýyşaýan burnuň alyp gelýär dostlar. Men ilk gören steaklamyň içinde ingowsy. Bundan gows bar bolsa aýdaýyn. Komentarda jogaplarynda garaşan. Indi nur ketchup bilen dostlar barlak görýäs. Schnitzel, nur ketchup bilen schnitzel. Dostlar, iki dak maslahatym. Siz birinci bunu ilk görün, soň maňa aýdaýyn öz pikiriňizi. Dostlar, bu taýynlaýan naharymyzyň ady ay balyk, ryba, luna. Masily bu nahar üçin näme ýerleme gerek? Balygyň görnüşi. Лучше всего судак подойдет сюда. Судак, сазан, белый амур. Белый амур очень вкусная рыба, но чуть костлявая. Костлявая? Гацелокен. Чорный амур mu? İn gowurlaýany? Ава. Ал ягылы балык ава. Balığı bitin içerýär. Näme giýer retsepti? Чеснок, соевый соус, лимон. И плавники убираем. Gaýçyn goken näme? Да, кухонный. Yok, кухонный ножницы. Balygyň yüz güçleri ýörüýdi aýrylýar eken. Так, это тоже так же подрезаем. Под 15 градусами надо разрезать. Нож под 15 градусов держать. Ondan şu kesen beýdi. Мы так придадим ей этот, и все специи хорошо пройдут. И форму она будет держать как луна. Doktor ýörüýdi aýal kesilýär eken balyk.
Arasında da spesiyalar gowy etmek üçin. Aşyp aýlap bilemetsem. Ja, det görmeli inne. Hatta elimde saklap forma berýän gowurlar. Bir solim, bir çim. Arada internette Asminowa meňdeş balygy oýnum. Ja, Balyk bara, any herdürlet pişirýärler. ja. Men ara iň gowy görýärim, gowurlan görmüş. Я тоже люблю жареную рыбу. Вкус детства. Bir wagtlarda gowurup Tamam. ýýär bilýän. Son görüp oturýan uha diýe balygyň çorbasy, duhovka diýe zat diýe ýa-ni peýdaly, gaty peýdaly. Balık näme diye? Hep de diye mi? O balyk hepde de bir gede ýemen. Kellaýak aýda bir gede ýemen. Теперь перчим. Birinji duz, soň burç şeýle. Рыбе не надо много специй, только соль, перец, все. Sen amderen balygyny görýän, deňziň balygyny görýän. Амударя это уже пресная рыба получается, знаешь? Речная, да? Да. А у них намного этот без запаха вот это вся их мясо их. Морские рыбы тоже, даже не знаю, как сказать. Теперь лимончиком. Ýöne balygyň eti iň tiz marinowka bolýan et diýe şeýle-de. Да. Даже мариновать не надо их. Внутри мы солили, да? Или нет? Лимон нейтрализует вот этот неприятный запах. Doktor limon balygyň esini aýrýar eken. Hemem tamamdan gowy etdi. Ну, их своеобразный какой-то запах. Он нейтрализует, да? Берем чеснок, нарезаем. Вот готово есть. Нет, нам надо такие, чтобы потом легко было убрать их. Это для маринада. Сейчас он замаринуется. Там укроп есть, подай, пожалуйста. Чуть-чуть. Aslında кухняда перчатка была вообще, если так по сути взять. Потому что перчаткада сен хапалыгын дуямак. А лучше инговый, нет, я знаю. Инговый юан, инговый. А aslında по европейскому системе если брать, sen перчатка гиб işleyenlerdir поварлар Европада. Это у нас надо в перчатках. Не надо это. Потом начнут Doktor повардарken o dip başlarlar sonra. Doktor 50 giymen pişirdin diýip bir komentarda gaýran ýazma. Ýa-ni bir bäňde özüni üçün pişirýän biz naharyň ýaly pişirişini görkezýär. Bu taýda kafenin, restoranyň reklamasy diýär. Şimdi 10 minut geçti. Мариновка болли. Yapmaz. Разогреваем масло. Нет, пусть он быстро разогревается же. Buna da nemem klyara bam ya yok. Yaptım 10 sepetini. Nurun undan sepip bara. Nur yüzüňem nurlandyrýar aslında. Doktor şuna gary öýüňde pişirmegem kynal. Men näder görýän balygy kesi aý balyk diýilýärdi. Aýaly bolýar şunadyr berenmede aýyň formasynda bolýar. Un marinovka 10 minut durýar. Burç, spetsiya, limon. Duz. Vallahi innem unladı. Ondan sonra gönü yağı. Yağı näme ýap? Hazyny ergin ýap. Hakykan bela mur boldy bula. İlham ýakamly. Äri bazıları mikroýar. Balyk ay şeklinde bolar ýalyp, şu şekilde saklar. Yani gatayança şeýle gowurýar eken. Doktor balyk pişýänçe TK Mebel'den size şeýle bir täze aksiýa, täze konkurs. Diňe ilkinji gelen müştere üstlendik batawoy tehnika 30% ardanladyr. TK Mebel'e gelip Garagum Post aşkana tagamlary şu 4 söz Garagum Post aşkana tagamlary bizim gepleşigimiziň adyny aýdyp TK Mebel'den üstlendik saýlan batawoy tehnikaňyza 30 göterim ardanladyr. Üstünlük arzu etýär. TK Germaniýanyň bытовой техnika brendi. Doktor Nur ergin yağ garındysy, yani orça taplёnный massa bolýar. Şu taplёnный massada siz nahar pişirip görüň. Soň maňa hökmen kommentariýada pikirleriňizi garaşýan. Gaty gowy pişirmek üçinem, ýemek üçinem tagamy ýysy, ören ýakymly, ören lezzetli. Balymyz pişip gelýär, alias sosy. Açık koy. Bismillah. Ay balığımız tayin, kaptanım, Nur,
ketchup diyýär dostlar. Bu ketchup ýa tayin sous. Acılıca. Ketchupdan bol bermeli. Balık bitinliğinde de ayemeňizde ve bölek ayemeňizde. Olur hiç minus yok. Ören lezzetli, ören yakımlı. Size de hoş olsun. Dostlar, bu videomuzda 2 zakuska, bir tanem salat taýynlaýar. Bir saladymız kenar skumbria balygy bilen Салат со скумбрией и под цитрусовым дрессингом. özüňiz düşünesiňiz. Siň taýýnaýan saladyňa nämeler gerek? Апельсин, лимон, мед. Balam bar eken. Dostlar, men zakuska taýynlaýan şeýle häzir gara çöregi şeýle kesýär we ýörüýte balyk ýanynam gaýnadylan kartoşka bilen bilýänsiňiz. Häzir ören lezzetli, ören tagamly bolýar. Skumbria iň peýdaly we iň gowy balyklaryň birisi. Skumbria ýyrtyjy balyk bolanyny sebäpli onuň düzüminde omega 3 bar dostlar we şoň üçin hem peýdaly tarapyndan hem gowy bolýar hem de iň meşhur iýlen azyk haritlaryň birisi. Нажимаем сок апельсина и лимона. Sousy dostlar näşeýle görüşiňiz ýa-da apelsinden, limondan kesip ştaýda swież taýynlaýar we ýörüýte nuruň mayonezy, ketchup goşulyp taýynlanýar. Häzirki saladymız. Şeýle ýene bir maşsily gydyklydar da aýtdy da, aşhanada diýär, ýörüýte gögönüm kesmek üçin aýratyn tahta bolýar diýär. Balyk kesmek üçin aýratyn tahta ulanylýar diýär. Et kesmek üçin hem aýratyn tahta ulanylýar diýär. Näme üçin aýratyn ulanylýar? Emes meňde bir tahta Потому ulanmaly. что бактерии, чтобы не переходили друг к другу. Как бы не мыли доски, все равно бактерии остаются. После рыбы, курицы, мяса. Поэтому лучше всегда обрабатывать специальными обрабатывающими средствами, как спирт и дезинфицирующие средства. Или вот доски всегда должны быть по назначению использованы, каждый по-своему. Dogry aýtýar maşsyrly aslında arasaçylyk birinji ýerde durýar. Biz 50 kemen taýynlaýanmyzda geň görmäň sebäbi iň esasy zat şu bir elini ýuwmak, üstüne de şu tahtalary dogry arasy obrabot etmek, arasalap durmak diýär. Ýakynda şeýle bir gyzyklyk da okudum. Alymlaryň geçiren işleriniň netijesinde iň hapadat, iň kirli zat öýdäki, ýa-ni pasuda ýuwulan maçalka diýär. Gubka bar, gatyken görnüş, ýa-ni bakteriýalar bolýar eken. İkincisi nämedir öýtseňiz, el telefonuňyzyň ekrany, şol ikisi iň hapa, iň kirli zatlar bolýar eken. Şoň üçin şolary gubkany ýygy-ýygydan täzelep durmaly, telefonum ýygyderli, ýa-ni arasalap durmaly ekranyny. Sous taýynlamak üçin apelsin, limon, Сок апельсина, сок лимона, мед. bala moşdyň. Bala näme üçin goşulýar? Он придает, так как это все кислое, кислота, это будет сладковатый привкус давать. И базилик. Это у нас заправка такая на салат. Bal goşup, ýa-ni salady taýynlaýardy. Dostlar, men taýynlaýanym bu zakuska we ören meşhur zakuska gara çöregi şeýle böylece gidip kesýär. Häzir muň üstüne gaýnadylan kartoşka bilen selyotka we skumbria. Bulam kenaryň balyklary. Kenar ýurdumyzdaky iň meşhur, iň lezzetli, iň tagamly we iň peýdaly balyk markasy. Kenaryň ören peýdaly we balygyň vitaminleri size has akylly bolmaga, has sagdyn bolmaga ýardam etýär. Помидоры черри добавляем. Лист салата. Лист салата никогда не нарезаем, надо именно рвать их крупными. Maşsyrly sousyny taýynlaýança saladynyň zakuskany taýynlaýan şeýle gara çöregi porsiýa kizjik udobny jedip kesýär. Oň üstüne gaýnadylan kartoşkalary şeýle kesip goýýar. Kartoşka kertişke yer alma haýsy dogry bolsa kommentariýada ýazyň. Sogonjyklary goýuşdurýar. Sebäbi balyk dostlar esasen şu selyotka balyk gowurly gaýnadylan kartoşka bilen sogon bilen üstüne biziň ýeni etýän aýratynlygymyz häzir balygy goýandan soň oň üstüne limon jogadan damdyrýar. Limonam maýstyryny aýdyşýarlar, biram ýysyna ýerýär, biram ýene tagamyna tagam goşýar. Да, кислинку придает. Endi dostlar balygymyz kesýär. Bu da Türkmenistanyň ýokary hilli balygy dostlar. Ana kenar balyk. İlk görenler bağ bolsa kommentariýada ýazsyn. Balyk assortimenti bilen balygy taýynlamak usatlygy bilen gaty meşhur marka. Ana görüşiňiz ýa şeýle balygy. Açyas bul takkaz balygy diýilýär. Dilotka orsçasy, ýa taýyn balyk. Ýagda şeýle dostlar, muň üstünejik goýýas ýa nememiz taýyn. Aşağın taýynladym. Balygy görýänler bar bolsa dostlar, hökman kommentariýada berilen.
masterli ýa saklanyp bilen ok agynyň suw akyp barýar. Gitdi ýa elbetde durar ýaldan hakykam gowy. Şu wagt dostlar, orada bayram başlamazdan öň size şu lezzetli tagamlardan bol dadyp görmek maslahat berýär we Esip bolsa, orada da sargıt edip bilersiňiz. Agzaçarlar üçin ýöri töşeýle peýdaly lezzetli tagamlar. Nahar bişirmegiň şeýle bir deňişdirmesi bar dostlar. Nahar bişirmek üçin, taýinlamak üçin 3-4 saat wagtyň gitdi. Iýmek üçin göni 10-15 minut ýetik. Yani şunun usatlygy, şunun nemesi, şonda da sen alady edip her hili reseptçyklar garyp muny 4 saatlap taýinlaýan we bary ýogy ben şonu da ýylýady. Bizim şeýle alady etdik. Oğudan önce taýinladyk. Bizim häzir 3-4 sagatlap bäri taýinlaýan tagamlarymyz göni 15-20 minutda lezzeti bilen ýýdi we eden işimiz ýerine düşdi bolýar. Balykla kuzkamyz taýyn. İşte açyk bolsun. Dostlar, bu videonu akşam yatacak wagtyňyz ýa-da aç wagtyňyz görýän bolsaňyz menden gaty görmek ýokdur. Sebäbi bugün masterliğiniň şeýle ütgeşik zakuskalaryny, salatlaryny nädip taýinlanyşyny görmegi makul bildik we bugün bu usatlygyň tagamyny ilk görýäs, dadyp görýäs, bile degustasiýa edip görýäs. Bu salatda nämeler bar? Руккола, лист салата, черри, куриный рулет, цитрусовый дрессинг. Всё заправляем. Salat sosuna gardın, değil mi? Etlerini acele oluşan üstüne. Салат с копченой грудкой, с копченой курицей. Balın yerine tavuğu geçirdik dostlar. Şu salat, yine tavuklu. İlk görüvereyim mi? Dostlar, masterliğinin taýynan salaty sitrusly sosy tavuk ruleti bilen. Görýär sagam nähili daşyndan şeýle duruşuna bir vitamine meňzeýär. Sitruwy aromat. Dostlar, kim dietada lezzetli tagam ýese gelen bolsa, şu salat. Noşos. Dostlar, bugünkü aşgana gepleşigimizde masterliği bilen bir näçe tagamlar taýynladyk. Salat, zakuska we naharlar. Şeýle ören lezzetli, ören gyzykly tagamlary taýynlamak üçin, siz bilen paýlaşmak üçin bize himayetkar bolan, bize gollaw beren Türkmenistanyň ilkinji mayonezi, Nur mayonez, Oğudun ülke hojalyk jemgyýetiniň mayonez, ketchup, yağ, taplony masla, sary yağ, spread, un, tüvi, şeýle bir näçe azkarit markasyny Oğudun ülke hojalyk jemgyýetine minnetdarlyk bildirýär. Türkmenistanyň ilkinji mebel önümçülükleriniň biri bolan TK Mebel'e minnetdarlyk bildirýär. Masterli gepleşigimize gelip şeýle öz gymmat tejribeler bizle paýlaşan üçin masterliğe minnetdarlyk bildirýär. Köp sag bolun. Size de köp sag olun. Sizin başka bilesiňiz gelýän ütgeşik tagamlar bar bolsa, bize kommentariýada ýazyn. Biz olarym taýynlar, siz bilen paýlaşar. Biz bilen galyň, iň gowy tagamlaryň lezzetini alyn. Sag bolun.